Salam we salawat soň Pygamber Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onuň maşgalasyna, onuň ashabyna, yzynda galanlaryna bolsun. Maddy we ruhy, maddy we ruhy sagdynlyk, maddy we ruhy sagdynlyk. Düşünikli ahyr, hä? Ynsanyň barlygyny we ýaşaýşyny manyly edýän iň gymmatly göwherdir. Ýene aýdýan, maddy we ruhy sagdynlyk, maddy we ruhy sagdynlyk. Sagdyn jesedimiz sagdyn boluşy mümkin, ýöne ruhumyzda kesel boluşy mümkin. Hä? Ruhumyzam sagdyn bolsa, Ruhumyzam sagdyn bolsa, ynsanyň barlygyny we ýaşaýşyny manyly edýän iň gymmatly göwherdir. Jemgyýetiň maşgalalardan, maşgalalaryň bolsa şahslardan emele gelýänligini göz öňüne tutsak, jemgyýetiň sagdynlygynyň şahslaryň sagdynlygyna baglylygyna düşünmek kyn däl. Hä? Jemgyýetiň, döwletiň sagdynlygy bir şahsdan emele gelýär diýip dur. Düşündik ahyr, hä? Döwletiň sagdynlygy, ruhy sagdynlygy bir şahsdan. Her bir şahs özüniň ruhy sagdynlygy bolsa, inşallah döwletimiz mundanam rowaç tapar, Huda buýursa. Diýmek, jemgyýetiň maddy we ruhy sagdynlygyny gazanmak şol jemgyýeti emele getirýän şahslaryň sagdynlygyny goramak bilen mümkin bolar. Jemgyýet düzümindäki maşgalalaryň agzybir, şahslaryň sagdyn, güýçli, gaýratly, edermen, ruhubelent, zähmetsöýer, sabyrly, kanagatly, Özüne erkli, iň gerek ýeri, özüne erkli, özüne erki bar. Özüne erkli. Ahlaky edepli, salykatly, ukuply, başaran bolan wagty ykdysady hem-de medeni taýdan dowamly ösüşleri gazanan. Içinde ýaşaýan şahslaryna göre röwüş alan şeýle jemgyýetde ýaşamak egsilmeýän bagt bolar. Hezreti Pygamberimiziň bize galdyran iň uly mirasy onuň ömür boýy yzarlan ýoludyr, ýagny sünnetidir. Gysgaça aýdylanda, sünnet adamyzat durmuşynyň ýörelgesidir. Ha, indiki sapar yzyny okarys. Ýöne uly zady aýyp dur, ýöne düşündirip bilgeýmiz. Uly zady aýyp dur. Bismillahirrahmanirrahim. Öňki galan ýerimizden alyp gidýäs. Geçen sapar Ali İmran suresiniň 133-nji aýatyny elimizden geldiginden elimizden geldiginden aňymyza düşdükinden düşündirip berdik. Şoň yzyny dowam ederis. Hawa, şu ýerde we sari Bismillahirrahmanirrahim we sari'u ila magfiratin min rabbikum we jennetin arzuha semawatu wal arz uiddet lil muttaqin diýen aýaty elimizden geldikinden aýdypdyk. Şu ýerde nepil barada gürrüň gitipdi. Şuny nepil barada deliliň barmy diýip biri sorady. Ana şu nepil barada delil We men tatawwa'a haýran diýen Bakara suresi 184-nji aýatynda. Hawa, bu ýerden hem muttakin sözi ulanyp dur sözüň ahyrynda Arazaň parz bolan 183 den başlaýar 183 84 diýip, ondan hem soňunda muttakin sözi ulanylan. Muttakin diýen saklananlar Saklananlar, muttakin. We sari'u ila magfiretin diýen magfiret sözüni ulandyk bagyşlamak, bagyşlamak, bagyşlap bilmek, bagyşlap bilmek güýçlüleriň işidir diýip, he? Mahatma Gandiniňki hem okadyk, he? Bagyşlamak güýçlüleriň işidir. Ejizler bagyşlap bilmez. Hökman arymy alaryn, kasasyny alaryn diýip bir gün görerin sen diýip ýöreberýär-de. Hä? Bagyşlamak güýçleriň işi diýip geçdik, ýa bagyşlamak. Bagyşlamak magfiret. Magfiretiň köki gafara sözünden gelip çykan diýdik. Gafara sözünden gelip çykan diýdik. Gafaradan Gafara sözünden magfira däl-de migfar sözem gelip çykýar. Migfar. Migfar diýen baş geýim, şlem, zaşitnyý şlem, kaska manylaryny berýär. Hawa. Kimde kim magfireti bolsa, ýagny nepil amallary, nepil amallary edip magfireti gazanyp bilse, onu başyna bir geýilýän bir kaskasy dörär. Inşallah başymyza zat gelmez Huda buýursa. Hop. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadisi mübarek Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men isteve yevmehu fehuve mağbun Haýsy bir adamyň iki güni dogry gelse şul adam zyýan çekijidir. Zyýan çekenlerdendir, zyýan görenlerdendir. Näme diýdi? Haýsy bir adamyň iki güni deň gelip galsa, düýnki eden işi bilen bugünki işi deň gelse. Düýnki eden işi bilen bugünki işi deň gelse. Indi meniňki aýtmak bilen siz düşünmek bilen. Öňem aýdypdym ha. Men aklym ýetmedik ýerine siz many berersiňiz Huda buýursa inşallah bu ýerde bolmasa öýde. Ha? Iki güne deň gelip galsa. Hem dünýawi hem uhrawi. Hem dünýawi hem uhrawi. Birje zat, birje harp bolsam üýtgetse düýnküden, birje harp bolsam üýtgetse peýda terepe gitdik şo. Birje harp bolsam üýtgetse. Birje teňňe bolsam üýtgetse, birje teňňe. Düýnki girdeýjisi 5 manatdy. Bugün 5 manat bir teňňe etse peýda gören dämi ahyr? Peýda gördi şol adam. Çagalara galdyrar mirasy köpeltmeli diýip dur Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çagalara galdyrar mirasy köpeltmeli. Ha dünýawi ha uhrawi. Çagalara bir miras köpräk taşlap gitmeli diýe. Çagalara köpräk miras taşlamaly. Miras hem pul bilen Hem taşlap giden edebiň bilen. Çagalara taşlap giden edebiň bilen. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden ýene bir hadysda aýdýar, hemmeňiz bilýäňiz, çagalara taşlap gidilen iň gymmatly zat edepdir diýip. El edep. Ana, edepdir diýe. Ana. Ondan çykdy. Musulman bendesi, musulman bendesi hemişe gymyldama bilen bolmaly. Isle bir harp goşsun, isle bir harp goşsun, 5 ýyl, 10 ýyldan bäri namaz okaýar, şu Elhem kulhuwalla başga goşan zaty ýok. Isle girdeýjisine bir zat goşsun, Düýn 5 manat tapdy, bir ýolun tapsyn da bugünki puly 5 manat bir teňňe bolsun. Hop. Mağfiret sözünden, mağfiret sözünden gafaradan istiğfar gelip çykýar. Kaskelerden biri diýýärler. Istiğfar. Ahmet Hanbel diýen kişini hemme tanaýmaly adyny, hä? Ahmet Hanbel diýip. Hanbeli mezhebiniň ýaşulusy. Ahmet Hanbel. Hawa. 780-nji ýylda dogulup, 855-nji ýylda dünýäden geçen. 7 günlük jynazasy okulan adam. 7 günlük jynazasy. 7 günlük towutyny öýünde goýduky däl. Ýerländen soňam 7 güne çenli gonamçylygyna baryp adamlar jynaza okapdyrlar. Şo döwürde, şo döwürde 855-nji ýylda 600 müň adam jynazasyna gatnaşan. Indi muny aňrysyny düşündirip oturmak gerek däl kimlikini. Ahmet Hanbel günlerden bir gün sapara gitipdir. Barjak ýerine ýetmäni gün garaňky bolupdyr. Bir obada galyp gitdi, bu ýerden hem tanyşlary köp däl. Muny tanaýanlar bar, ýöne bu göni baryp bilýän ýerleri ýok. Soň pahyr, Aý bir, bir gün metjitde myhman bolaýyn diýip, metjide barypdyr. Giçlik metjide baran, aý namazam gutardy, ýatsam wagty geçip gitdi, baryp. Rugsat sorap, bir ikiji rekat namaz okap alaýyn diýip, namazam okapdyr. Namazdan soň pahyr garry adam, ýadan aýaklardan güýç ýok. E şu ýerde bir azjyk aýagymy uzaldaýyn diýip, metjidiň bir çetki jaýyna geçip, bir aýagyny bir azjyk uzaltjak bolupdyr, garawul gelipdir. Eý, ýaşuly, bärde ýatýan ýer ýok, myhmanhana däl bu diýipdir. Dawa çyk diýipdir. Haw, oglum bir ýama ýadak geldim, men daşdan gelen, hawa bir Hudaýa meýman diýip, adamlaryň gapysyny kakyp ýörmäýin diýdim, şoňa bäri gelaýdym. Allaň öýi bolana bir menem bir gün myhman bolaýyn diýdim. Ýok, ýok, oň ýaly gowy gürrüňleri goý diýipdir, çyk diýipdir. Pahyr tanymaýa-da, tanasa ahyr elini öpjek. Tanamaýa kimlikini ahyr. Daşary çykypdyr, daşarda bir açyk bir bakçasy bar eken, metjide degişli. Äý, şu ýerde oturaýyn. Ýok, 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 ýagşy bolup çyk diýipdir. Maňa gep gelýär diýipdir. Çyk, çyk, çyk. Şu eňsesinden tutup, zatyrdatyp çykaran. Bu ýoldan geçip barýan bir nanwaý bar eken, görüp galypdyr muny. Eý diýip dagy bir ýaşuly adam nätip ýöňňe sen diýipdir. E kim bolanda nä diýipdir. Men özi işim etdim diýipdir. Maksim Gorkiniň bir gepi bar. Bu ýalan bu Mahatma Gandiden aýdýar, Maksim Gorkiden aýdýar diýmäň-de, pygamberimizden hadys bar. El hikmetu zalatul mümini diýe. Hikmetli söz mömin musulmanyň ýitiren zadydyr, ýitiren göwheridir. Gymmatbaha ýitiren zady. Nirde tapsa şat durşdur almaly zady. O Hytaýyňky bolsun, keresiňki bolsun tapawudy ýok. Hikmetli zat ahyr. Maksim Gorki näme diýipdir? Käbir adamlar bar diýipdir. Şu adamlar bilen gepleşeniňden soň Ýuwaşja aýdaýyn. Şuň ýaly adamlar bilen gepleşeniňden soň, ýuwaşja çyk gidip, baryp itiň elinden tutasyň gelýär diýipdir. Daý lapy diýip. Maýmyla bir ýylgyrasyň gelýär diýipdir. Bir düýemi, pilmi şuňa baryp bir eňilesiň gelýär diýipdir. Düşündik ahyr manysyna. Käbir adamlar bar, şuň ýaly adamlar bilen bir gepleşeniňden soň, baryp iti, itiň elini alasyň gelýär. Maýmyla oturyp bir ýylgyrasyň gelýä, düýemi, pilmi eňilesiň gelýä diýipdir. Pahyr ýaňky ýaly adamlardan eken, indi özüňiz düşüniň. Ýaňky nanwaý elinde alyp da, o beýtmesana bir ýaşuly adam ahyr diýip, olam tanamaýan eken. Elinde alypdyr. O ýaşuly näme üçin beýtip ýör, sen näme üçin beýtip ýör, eý şeýle şeýle diýipdir. Ýör diýipdir, menden uly jaýym-a ýok, ýöne Yzymam gaýdyp oturmaýyn, nawaýhanada bir açyk ýerim bar, samandan bolan bir düşekçem bar, şonda bir dynjyňy alarsyň diýipdir. Bolýa, gitipdirler bular. Baryp nawaýhana eltipdir. Baryp ýaňky jaýy görsetipdir, samandan bolan düşekçäni görkezipdir. Pahyr ýadak gelen ýaşuly baryp indi uka geçse, ýaňky nawaý Öwrenen zady elek elekden geçecekmi uny estagfurullah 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 diýe. Süýt saljakmy estagfurullah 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 diýe. Ýumurklap başlajak hamyry estagfurullah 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 diýe. Şu diňe estagfurullah bu indi uka geçjek estagfurullah estagfurullah diýip goýberýär. Pahyr ukusy gaçyp gitipdir. Inim diýipdir, gaty görme sen diýipdir. Bir bir başga bir zatlaram bilseň aýt goýber arasynda diýipdir. Diňe estagfurullah estagfurullah diýip ýörme sen ahyr diýipdir. Bilmeseň bir bilenjämden diýipdir, bilenjämden. Biziň ýaly biri bolsa bilenimden aýyp bereýinmi diýe. Bilenjämden diýipdir, bir açyk öwredeýinmi ýa diýipdir. Eý ýaşuly diýipdir, men öwrener ýaly wagtamam ýok, ýadymam ýok diýipdir. Biz bir daýhan adam diýipdir, bu, bu edýän işimiz şo başga ahyr mekdep medrese gören zatymyz ýok. Bu atamdan maňa galan miras diýipdir. Hawa. Atamy atasyndan, dädemden dädesine galan miras bu diýipdir. Şu şu dädem ölmezinden öň aýtyp gitdi. Ataňam şu gepi aýdyp hiç dünýäde pensat görmedi. Dünýäde hemme zatlar ýerine ýetdi, hemme zat doldy diýipdir. Senem kem bolmarsyň, şuny aýt-da geziber diýipdir. Öňüne bir salawat goş, soňuna bir salawat goş, arasynda istigfary sypdyrma diýipdir. Şoň üçin estagfurlany aýtyp gelýänine Allaga şükür şonça ýaşadym, hiç kimden kem däl diýipdir. Syra kemim ýok, soran zatlarym hemmesini Alla berdi diýipdir. Birje zat galdy diýipdir. Şo bolman dur, şolam bolaýsa aşkym alçyp duran diýipdir. Be, näme zat galdy diýipdir. E şu Ahmet Hanbel diýen bir piri ýaman öwýärler diýipdir. Şony bir eline alsam diýip ýörün diýipdir. E menem baryp işden çykyp bilemok, oň ýanyna nädip baraýyn ahyr? Baryp wagtymam bolmasa ahyr diýipdir. Ony nädip tapaýyn diýipdir. O nirde ýaşaýar, men nirde diýipdir. Şu Hudaý Taala bir dogry getirmezmika diýip ýörün, başga zady maňa bitdi diýipdir. Düşünikli ahyr, ha? Istigfaryň fezileti. Bir istigfar bilen hemme zat ýerine ýetdi. Ha. Pirlerden biri özüni sopularyny ýygnap, sopularynyň hem käbirleri içinde täze Eziz muhterem sofi işanlar diýipdir. Kim adyny Kur'ana ýazdyrasy gelýär diýipdir. Onsoň hemme, o men, men, menem ýazyp goý, Kurana menem adym ýazyp goýber diýipdir. Kime ýakmaýar ahyry, adyň Kuranda bolsa, meňkinem ýazyp goýber, pir meňkinem ýazyp goýber. Hawa. Bolýar diýipdir. Bolmasa diňläň diýipdir. Kurandan aýat okupdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Yestagfiruna bil ashar diýipdir. Daňdan turup Estagfurullah diýen adamlar diýen aýaty okapdyr. Haýsy biriňiz daňdan turup Estagfirullahal azim diýseňiz, adyňyz Kurana gireni şo diýipdir. Meni adym ýaz goýber diýmek gerek däl. Şu ýerde Estagfiruna bir ashar diýen ok goýberen wagtyňda gözüňi ýum seniň adyň şu ýerde bar diýipdir. Lil awwabine gafura diýen aýat bar. Awwabin toba edijiler, başga manysy awwabin namazyny okaýjylar. Awwabin namazyny okap ýörenlere, toba etip ýörenlere Allahyň magfireti bar. Allahyň günä geçişligi bar. Kimde kim awwabin namazyny okasa, onuň adam Kuranda bar. Ana, geçen sapar aýtdyk, nepil, nepil. Diňe parz däl, nepil. Nepiller bilenem doldurmak. Eger-de diýipdir, pir yzyny aýtdyr. Eger-de şuň ýaly zatlar bilen Kurana adyňyzy girizmeseňiz diýipdir, siz ýazmasaňyzam, siz ýazdyrmasaňyzam özünden özi ýazylar diýipdir. Estagfirullah. Siz ýazdyrmasaňyzam özünden özi ýazylar diýipdir. Rujumen lişşeýatin diýip okapdyr. Hemmemiz bilýäs Tebarekde rujumen lişşeýatin diýipdir. Tefsirde, Itkan tefsirinde, Itkan tefsirinde şeýatin sözü düşündiriş berende şeýatin diýeni köplükde, şeýtan birlikde. Şonuň terjimesinde aýtdyr. Ahyretiň peýdasyndan zelelini aýryp bilmeýän jandara şeýtan diýeli diýipdir. Ahyretiň peýdasyndan zelelini, ahyretiň zelelinden peýdasyny aýryp bilmeýän jandara şeýtan diýeli diýipdir. We emmâ men bahile westagna diýen ýerini okapdyr. Bahyl diýeni tefsirde diýipdir, aýtypdyr, tefsirde aýtypdyr. Alla säljagaz bir barmagyňy gymyldatmaklygyň bilen sogap berjek bolup dur, şo sogaby özünden gysganýan adamlar diýipdir. Bir barmak gymyldatmaklygyň bilen, birine ýylgyrmagyň bilen saňa ulakan sogap berjek bolup dur, şony, şo sogaby özünden gysganan adamlar diýipdir, bahyl. We şuňa meňzeş sogaplaram köp, günalaram köp diýipdir. Mümkin boldukynça sogaplary, sogaplary, nepil amallary goşup durmaly diýipdir. Nepil amallary goşup durmaly bolmasa, Hudaý Kur'ana siziň adyňyzam ýazar erbetler hatarynda diýipdir. Bu arasynda hoş hoş goýbermek üçin bir märekede oturan eken bu Kur'an-ı Kerimde şöyle şöyle gürrüň bar, Kur'an-ı Kerimde aýdylmadyk zat ýok diýip bir molla aýtyp goýberse, Aýdymam öyle däldir ahy diýipdir. Hemme zat barmy Kur'anda diýipdir. Hawa hemme zat bar, Kur'anda aýdylmadyk zat ýok. Äý, ýa-haw diýipdir. Hawa ahyr hemme zat bar Kuranda. Meniň adymam barmy diýipdir. Haw, seniň adyňam bar diýipdir. Oh diýipdir. Adyň kim seniň diýip sorasa, häzir adymy aýtsam, Kuranda at köp. Ismail, Isa, Musa, Ibrahim, hä? Häzir muny adymy aýtsam, belkim Kurandan bir zat tapyp meni pazza eder bu diýipdir. Oýlanyp oýlap lakabyny aýtdyr, köçede tutulýan adyny aýtdyr. Meniň adym Kuka diýipdir. Ýanyndaky sopusy ýa mollaň sopusy gahary gelip başlap sen nemeni oýnajak bolýaň Kurany zat diýip ýok gepleme diýipdir aňa. Aç aç sabyr etsin diýipdir bolgandan diýipdir-de gözüni ýumupdyr Kuran okup başlapdyr içinden. Oturyp oturyp tapdym seni adyňy diýipdir. Juma surasynda seniň adyň bar eken diýipdir. We terakuka qaima diýipdir. Terakuka Terakuka qaima sen dik duran wagtyňda taşlap giderler eý Muhammet diýen ýerinden bölüp alypdyr. Terakuka qaima. Ana gördüňmi seniň adyňam kukasam bar eken. Kuranda ýok zadyň özi ýok. Biziň adymyz istigfar aýdyjylaryň hatarynda, säherde turýan adamlaryň hatarynda, toba edijileriň hatarynda bolgaý. Hop. Muňa delil Döwletmämmet Azadydan nepile delil. Hop. Ki parzdan soňra köpdür haýry haýrat. Parzdan, ki parzdan soňra köpdür haýry haýrat. Düşünikli ahyr, he? Hadys bile bolupdyr barça ispat. Hemmesi hadys bilen delilleşdirilen, subutlanan. Etimmu feraizekum bin nevafili diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Farz amallaryňyzy nepille bilen dolduryp duruň diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nätsekem, nätsekem bendeçilik bilen farz amalyny dolduryp bilmän galýas. Yüz bolman galýar. Kelleye bir zatlar gelip gidip, he? Uçar haly diýdik öňki sapar. Namaza girdiň uçaýmaly kemisi bar, he? Şu kemislerini doldurmak üçin wajyp gerek. Wajypdan alyp parzyň üstüni dolýarlar. Wajyp kemelik galdy. Wajyby dolmak üçin sünnet gerek. Sünnetden alyp dolýarlar. Sünnet kemelik galdy, oňa näme gerek? Nepil gerek. Nepilimizem bolgaý, namazdan başga nepilimiz, hä, bäş wagt namazymyzdan başga. Arazadan başga, ýagny 30 gün arazamyzdan başga, hä? Tesbihlerimiz, sadakalarymyz bolgaý. Hop. Musulmanlar bola haýr işe ragyp. Hudanyň dostlaryna jümle talyp, ragyp diýen, ragyp, ragbetli, höwesjeň. Musulmanlar bola haýr işe ragyp, wagtymyz az galdy. Hudanyň dostlaryna jümle talyp, bu dünýäni biliň jaýy zeragat, ki gafyl bolmaý eýleň haýry tagat. Ha, zeragat jaýy, ekip, ekip galmaly jaý. Geçen sapar Magtymkulyda okadyk. Eý, şuny oňararmykam ekip diýme diýdi, hä? Şuny ekip oňararmykam diýme diýdi. Eý, menä limon oňaryp bilmeýän ekip diýme. Hä? Limonyny belkim oňarmarsyň. Ýöne ahyretiň sogapynyň tohumyny taşlasaň ýeter. Sogap tohumyny taşlasaň ýeter. Ekin wagty ýatyp galmak emes hup. Ekin wagty ýatyp galsaň, ekin wagty, ra ekmeli wagty ýatyp galsaň, soňrak turup ekjek bolup ýörme diýe. Wagt geç gitdi. Wagt geç gitdi. Ekin wagty ýatyp galmak emes hup. Sahylar saçdylar kim boldy mahbub. Sahy adamlar saçyp galdy. Sowap etseň bilip her kaýsy ýanga ki magrur olmaýyn fany jahanga. Magruram bolma ýöne. Özüň bir nepil amallary etip ýörmüň, başga birini gysyntyrma. Eý, sen sanap ýörmüň? Estagfurullahal azim diýip bir 101 gezek senem sanaýamyň? Diýip arkyny gysyntyrma. Özüň sanadyňmy, sana. Başga bilen işiň bolmasyn. Sendenem nepil, nepil namaz barmy diýip arkyny gysyntyrma. Eý menem sadaka berip ýön, nepil sadaka ýöne zekatymy berip bolupdym, indi ýenem berip başladym. Al düýn bir depder alyp berdim diýip arhyny nem etme. Magrur bolma eden işiňe. Hop. Eý, wagtymyz geçip gitdi. Hop. Şonam şonam okaýyn, eger-de 5 minut wagtyňyzy ogurlaýyn, hawa, bagyşlarsyňyz, ha. Süýji ýeri da, süýji ýeri. Hawa. Buddadan, Buddadan bu. Hawa. Budda tapýan zatlaryny muny diýmäň. Hawa. Injir diýen sura bar, Tin diýen sura. We tini we zeýtun diýip, ha? Şony tefsirinde düşündirýär. Budda diýen pygamber eken o. Kuranda aýat bar, käbir pygamberleriň adyny aýtdyk, käbir pygamberleriň adyny aýtman geçdik diýip. Hä? Şu ady aýtylman geçen pygamberlerden eken bu. Budi diýen injiriň ýabaýy hylysyna, dagda ösýän injire aýdylýan eken. Ýabaýy injiriň teýinde wehi alýan eken. Şoň üçin hem onuň ady Budda, Budda, Budi, Budi, Budda bolup galan eken. Ondan çykdy o, nemelere Hytaýlara degişli däl, Hindlere degişli däl, özümizki eken. El, el enbiýa ihwetun we dinuhum wahid. Pygamberler agaýyndyr, dinlerem tutan dinlerem birdir. Ha, şuny aýdan gepi. Men Allahdan güýç soradym. Ol maňa kynçylyklary berdi, güýçli bolmaklygym üçin. Güýçli manysy ýöne öýde çykar manysy. Men Allahdan bir güýç soradym, bir, bir ber maňa bir güýç diýsem, Allah maňa biraz kynçylyklar berip goýberdi. Güýçli bolmaklygym üçin. Men pähim-paýhas soradym, bu akyldar adamlaryň arasyna gireýin menem bir akylly bolup gepläýin geplänimde diýip akyl-paýhas sorasam, ol maňa çözmek üçin mesele, musybat, biraz problemalary berdi diýipdir. Şony çözseň akyldar bolarsyň diýip. Manyýa garaň, manyýa garaň. Biraz mesele berdi maňa. Hä? Başyma bir müsibaty saldy. Şony çöz, akylly bolýaň. Şark atyp Hudaýtagala asmandan kelläňi ýaryp salyp goýmaýar saňa hiç zat diýip. Men baýlyk soradym, döwlet. Hudaýtagaladan döwlet soradym. Ol maňa güýç, gudrat, kuwwat berdi. Hawa. Baýlykny gazan diýip. Güýç-kuwwatyny berdi, özüň tap puly diýip. Derwim, mä saňa diýip, ana şu ýere barsaň, gyzyl bar, şuny köwlep alsaň seňki diýmedi. Hä? Güýç-kuwwat berdi. Allah Tagaladan eý men bir säl çalarak kän çakgançylygam ýok, bir uçup ýörer ýaly bir çakgançylyk ber diýip sorasam, Ol maňa biraz päsgelçilikleri berdi diýipdir. Öňüme bir biraz päsgelçilikleri berdi. Üstünden geçip öwrenseň, başarňyn bolarsyň, sposobny bolarsyň diýipdir. Manysyny düşündikmi? Eý, gel ýagşy diýip, söýgi soradym diýipdir Allah Taaladan. Gerek ýerinden teýini çyzmaly geplerinden biri. Allahdan bir söýgi soradym diýipdir. Olaryň kynçylyklaryny çözüp bererim ýaly adamlary maňa duş etdi, ýolukdyrdy, olaryň meselelerini, olaryň kynçylyklaryny çözüp bererim ýaly maňa adamlary duş etdi. Şunuň meselelerini çözsem, mende söýgi peýda bolar ýaly. Özünden özi bir iki rekat namaz ok goýupmy ýa birine sadaka berip goýberipmi, derrew birden-birden hemmeye söýgüli bolmak ýok. Başga bir adamlary, kynçylykda ýören adamlary maňa duş etdi. Şolaryň meselelerini çözsem, söýgüli bolar ýaly. Soran zatlarymy hiç haýsyny soran zatlarymy hiç haýsyny almadym diýipdir. Soran zatlarymy hiç haýsyny almadym diýipdir, Budda aýtdy. Soran zatlarymy hiç haýsyny almadym. Ýöne maňa durmuşymda gerek hemme zatlary Allah taýýarlap berdi diýipdir. Soran zatlaryny däl, gerek zadyny. Soran zatlaryny däl, biz köp zat soraýas. Ony ber, muny ber diýip, he? Soran zatlarymy däl, maňa gerek zatlarymy hemmesini Allah taýýarlap berdi diýipdir. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Eden nepillerimizi Eden nepillerimiz bilen Allatagala parzlarymyzy dolgaý, başymyza bir kaskanam bergeý, bela-batardan Allaň özi goragaý. Bu mümkinçilikleri berip goýan Prezidentimize jan saglyk, wagt hoşçulyk, öňümizde hemişe başy dik ýörsün, halkymyzyň öňünde hemişe halkymyz üçin alada edip ýören işleri rowaç bolsun. Ahyry dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Hany Magsyma nirde? Hany bir dileg hany. Bir owadan edip bir dileg et. Hany. Hany. Amin. Ve Rabbil alemin.